Hormatly vatandaşlar. Men şu gepleşimde sizin bilen dayhanlaryň talanşy barada gülüşekdim. Ýöne gepleşigiň öňünden men bir anons etjek bolýar. Ýa-ni bildiriş berjek bolýar. Birinji bilen biz ikinji gün, hepdeniň ikinji gün, ýagny 27-sine iýulyň saat 22-de İstanbul wagty bilen Türkmenistanda tutulan aktivistlara, ýa-ni graždan aktivistlaryň goldawyny Zoom protesti bilen geçirýär. Şu Zoom protesti, Zoom goldaw protestini sizin hemmäňiz biz çagyrýar. Şu bizim Zoom protestimize goşulyp öz niyetlerinizi, öz aýtjak zatlaryňyzy şu rejime garşy gollamaňyzy Ine şu Zoom protestler biz häzir geçirip başladyk öňkü ýaly. Indi biz fizik protestlere geçip başlaýar. DBT topary. Şonuň üçin ine şu ýylyň ýanyndan başga bir protest bolar, oňa da biz sizi çağırýar. Indi wagt geldi, indi biz şu zatlara goşulyp öz bähitlerimizi, öz ýa bakly durmuşymyzy ýygyna almaly. Sebäbi biz şunu etmesek hiç alykany. Dine öňürtmeli we dine öz azatlygyna tarap ýörmeli. Bar Türkmen halky, Türkmenistanyň içinde daşyna hemmämiz birleşip täze Türkmenistan bolmaly. Sebäbi bu hökümet, bu banditler bizim hökümetimizi dine çukurak bolýar. Biz şonu durmaly. Şonuň üçin men siziň hemmämizi şu Zoom protesta, Zoom goldaw protestine çagyrýan 27-nji iýulda hepdeniň ikinji güni 22:00 İstanbul wagty bilen. Hemmäňiz gelin we bizim graždan aktivistlerimizi goldan. Indi ýene biz öz temamyza geçdik. Ine dayhanlaryň talanşy bar. Men şu dayhanlaryň gülüşdüm. Şunu ýerden. Şolar bolýan wakalary maňa düşündirýär. Üýüşüp, ýa-ni biz gepleşip geçirdik şolar bilen. Ine şu şey diýär. Murada biz arpa ekdik. Arpany östürdük. Türkmenistanyň hökümetiniň goýan planlaryny ýetirjek bolup öz pullarymyzy goýduk. Onu ýa-ni otomana, mehanizmlara, maşinalara sürdürmäne, ektirmäne, çiplerini almany hemme zatlaryny goýduk. Biz arpa taýar bolanyny alyp ýetişmäkä hekim we prokuratura üstünde ýa-ni ýeriň ýanyna durup şu arpamyzy urtdylar. Bir de hökümet bagazyndan bir pul taşladylar, bir de ubytka düşdük. Indi şu arpa ekişinden soň ikinji hasyl almak üçin biz şu ýerlerde, poturçylyk ýerlerde Mekke jögen we beýleki iým otdur etdik. Mekke jögen inte göwürip ýetişmäkä ýaňyl hasyl öz boýnuna alyp dursa, bu haramzadalar hekim we prokuraturanyň ýol açdy. Ýene de mellem gyratyna gelip, ýa-ni traktor sürüp, mellek diýen, ýa-ni poturçylyk ýeriň gyratyna gelip, traktor bilen şol ekin zatlary sürüp, hemme ekişmeli, hemme goýunun puly, ekişimizi aýlap goýunun pulunu ýetirdik. Bizim näme etmeli murada? Paxtasyny ekwe diňe ubytka. Arpasyny ekip diňe ubytka. Şurada hyzmat edip, ýa-ni ortada iki tane ýa-ni ekilişiň arasyndan ikinji hasyl almak üçin Mekke jögen etsem, güne bakar etsem, ona hökümet ýön ýykyp otyr. Bular kim? Banditlermi ýa bular Türkmenistanyň öňüstürjek bolup dayhanlary halky kömek eden hökümetmi? Diýip menden soraýar. Menim aýdýan, siz men çykyşlarymy görüp gelýäňiz. Bular ukypsy sistema gurulmady. Ne okujak sistemasy, ne de hökümet dolandyrýyş sistemasy, ne de ykdysadyýet sistemasy, ne de siýasat sistemasy, ne de halky hal magdaýyny saklamak, maddi ýagdaýyny saklamak sistemasy. Hiç gizli sistema gurulmadyk. Banditler hökümet dolandyryp gelýär. Şular sistema gurulmaýana aňyrda dursun. Sistemany ýykdylar, öňden gelen sistemany ýykdylar. Bu dine talamak bilen. Bular hökümet diýmeler, bular talaýjylar diýmeler. Halky talaýjylar. Şonuň üçin biz şu meselede ýa-ni gatybek bolmaly we biz öz bähitlerimizi özümiz goramaly. Men bir haýyş edýän bir minut, men telefonu açylmadan jaňa da durulur. Bir minut.
Baştan hormatly vatandaşlar, men telefonumu öçürmeden canlı yaman köp gelýär, ondan efir geçip bilemok. Yine oýan başlyny goýýar. Inni daýhanyň meselesine gelsek. Men şunu düşündürdüm. Beýleki daýhanlarda düşündürýär. Siz ubytka almak üçin näçe işleýär? Nähili behwit baş öýerdi, ýani arpa ekip ubytka düşüp, Mekke jogyny ekip ýa güne bakary ekip ona sürdürüp, din ubytka, ýene de paxta ekip, ýene de ubytka düşüp. Siz näçe bolýar? Size gerekmi? Size hökümetin öňüne alan planyňyz barmy? Ýok. Arpa boýunça. Ýok. Sizin paxta boýunça hökümetin öňüne alan planyňyz barmy? Ýok. Kimin plany bar? Kim meýnamadyna ýazyr? Türkmenistanyň prezidentini we hekimlerini. Etmeýär. Bir ýerine ýygyna. Çykdyjyny barby ýitirip gidip oturýarsyňyz. Berin. Şonuň öýleri eksinme şu ekilme zatlar. Şonuň öýleri şol ekip, otlap, suwurup, ýa mehanizmden çekip, çigitleri öýt puluna goýup, ekip, östürüp, soňunda da hasylyny ýygnap hökümet tapşyrdyna. Etmez. Prokuratura ýol boşdy we hekim, ýani potrut ýerli zatlaryna baryp, bulary ýani ogurlugy hökümet tarapyndan kanunlaşdyrýar. Bir kanunlaşdyrýar. Bir öýler daýhan bolsun, etgörsin, şu günlerde, şu ýani howanyň iň ıssy wagtlaryna baryp otogy ýüzüň içine. Öler näme bolýar? Şonu daýhan edin. Görsün daýhanyň bunu bir-birini dap görsün. Bular siz talap ýok. Oýun öýden çykmaň. Bar giýdejilerini ýygynan, bir ýyl oturup, başga dagtlar bilen meşgul bolun. Tapyň başga dagtlar. Ýeteňiz meniň bilen habarlaşyň, biz oturup oýlanşar, başga dagtlar tapany, hökümeti satulçy sany, ýani partner sany durmaly bolmaly. Şonu görür. Hekim planyny ýetirmese, çigitler çüýrese, eken ýerine çüýrese, onu basarlar. Kapıma kapayla aylanyp sizden haýyş eder. Şert goýun. Şert siz öz puluňyza hemme zat edýäňiz. Hemme mehanizmany berýäňiz. Soňunda da biz şu gowçany almasak, şu mukdarda, ýani prosent hökmüne gowçany almasak, biz goşulanjak. Hawa men ırda diýse, onu karar çykarsyn, kontrakt çeksin sizin. Diýeti tuğdak ýani. Arpany ekip şonu yerine yetirmese, galanlarda goşulma. Paxtan etme. Näme bolýar? Siz arpa ekip, ubytka girýäňiz, o arpa gelýär, ol ýokurdaky bandit harangada, ay biz 1.400.000 ton ýygnadyk, habar ýok, 300.000 ýogum, 300.000 ýok ton, ýa arpa. Indi 1 million men ruhsat berýän, men ýygenlerime satmany. O ýygenlerim onu eşitdir ılgyýar. Olar siz talan, hekimler talan, bar buğdoy daşla satýarlar, valyutany öz ýurtuna satýarlar da, Bahreyn'e 500 milyonluk atel vuruyor. Näçe siz bir Muhammed'in ýegenlerini götürmeli? Etmem. Kim size öýüňe baryp ýa bastı olarmy? Eger şonu diýen bolsa, onu bizim barymyz yaralmaly edimiz. Bu banditler öýüňe taly yerinde talap puluňa diýär daşarda. Indi öýüňe ten talasa, ýa öýüňe ten basjak bolsa, bu banditler. Bunu biz basmadılar. Biz döwleti halat etmeli onu. Şonuň üçin men her wagt diýen, günä bizim özümizde. Biz şolara mümkinçilik berýär. Biz şolara etdirmäne ýol berýär. Hani benim yerini ýygyna hani şu hekimler prokuratura bilen görelen näme daýhan bolup bilýär. Çağlar ne etdiler? Otomana. Bunun borçları var. Sizde yok mu borçlar? Siz onunla kontraktım çeken borçlar ne demek? Kontrakt çeken olsak biz indi kontrakta pul koymana mümkinçiliğimiz yok. Kontraktlar durum diýinde kontraktlarını durdum. Vermedim yani. Boldy diýip. Şonuň üçin inniden meýlek özüňizi oýnatmaň, goýun. Goý prokuratura we hekimler ýerlerini özleşdirsin, eksin, ýygnasyn, kör bolsun, hakyky daýhan bolup görsinler. Oňa sizin ýazyňyzy düşünýärler. Bolmasa olar siz talap park bolup etýärler. Olar
Aşgabatdan gelen haramzadalar. Para verip zade gelip şo ýerde sizi kısıp sizden pullara yokara doğrayan geçip oturan banditler. Bular reket ve banditler yok, öldür banditler. Hükümeti. Şoň üçin siz bu banditler bilen işlemem, men öňüme aýdyp gelýän. Her wagt oturursyňyz. Her zat edersiz otur. Sizin arpaňyzy pul goýup işläp, öňdüp, östürip ýetişdirňiz. Banditler ýaly prokuraturaga goýup, polisiýa goýup alyp gitdiler elini. Inni Mekke jewel buna wakary we beýleki ot iýimler ekdiňiz, türkdiler. Tahtana şetdiler. Sizde hiç hak yok. Onu teknik ýagdaýda, şulary gatar ýagdaýa sal, siz sigalarda size hormat goýarlar. Oňa düşünürler, sizin bilen agar, ýa gurun tapmasalar, ýol ýörürler. Ine men Gazakstanda, şol Gazakstanyň o goýjal galyna şöyle bardym. Reformlar geçir, bile işler şöyle hökümet bilen. Ynanyň biz oğullara Sovetler ýyklandan baranmazda hemme zat ýa razrушен, hiç zat yok. Bu traktorlar köni hemme zat köni. Biz şolara hem pul vermeli boldyk, hem traktor almany kreditler berdik, hem artçylygyny berdik, hemme zat berdik. Ýuwaş-ýuwaşdan galyp gitdi. Oňa olar baý boldy. Ýuwaş-ýuwaşdan olar töläp hemme zat satmalar. Häzir olar baý. Häzir yer ýa Hudaýhan birleşigi bir topar zatlar we baýlyklar bar. Bankaşdylar olar. Şeýle östürmeli. Bu haramlarda o zatlara düşünmekse bunun durmukly öňde gelecek planları yok. Şuň oğurlap ýetişdi, boldy bolýar. Türkmenistanyň prezidenti oğluny banklaryň eýe edip goýdy, soňky pullary oğurlap naýagda gaçykça bolýar şu. Bizek informasiýa geldi. Bizim ýa Türkmenistanyň planlary, oğucum östürmek, pul doktoru östürmek hiç zat bunun göwülünde yok. Kellelerinde de yok. Bular esasy hökümet taýlap, bu banditler da var. Şoň üçin bulardan işlap garaşmaly. Biz näçe köp wagty çeksek, şo gaty kyn şukurdan Türkmenistan çykarmak bolýar. Näçe çatışmaly. Şular aýryp, täze saýlawlar geçirip Türkmenistan galdyryp başlatyp, şonça çat Türkmenistan öňünde wagty ýaşar hemmemi. Biz edemiz okşony şol ýanky garşy otyr. Allahjan Hudaýjan bize çözüp berer diýip. Allahjan Hudaýjan bir topar çözüpler berýär. Biz gymyllamyz o. Inni käýler krediýe, ay şunu Allah alaýmasa inni düzelmeýär. Allah alyrmy? Urmýar. Ýani ogly zapasy skamyakada otyrar o. Dep bolýar. Ýa-ýakyn waka bolmaýsa düşünürmi? Agyr ýagdaýda ýatdy, ogly ýa telewizor çykyp gazetada çykyp başlady. Yine de diğer yani ölmedi, yine de öyle çıkmıştı. Şuraya biz bilmeyen ameliyat olanları. Bizden hemme rak bilýär, bu birliğin hökümet banditler. Näçe sallatdan havarın beren oklar, öýtünç haftandan sonra men ýalňyşlygym diýip başlan adamlar men finansiýasyny Minabarona edilmedim. Pul wagtyna goýup bilmedim, şoň tekniklaryny çarşyp bilmedim. Şurada spesialist alaýaly kontraktlar bermedim, olaryň pullaryny garanti bolup durmadym. Ne şuraya beran bolar, Marda, beýerde eýem 55 adam ölüp gitdi sagatlar. Günde dölýär, o habarmy da ýok. Näçe pulun garnaşlary dym otýar. 18 ýyllap perdenini östürüp, öz eli bilen armia uğradyp, o ýerden ýanky ortaňda işe çynkyl grup gelýär, bular şol alman imkan otýar. Onda şundan banditler sen çağanyň durýar, öýüňe gelmem seni basy edip bir ýerde ulaýsam işim görüm diýip tarlak gidýär. Niýde başlapdy? Haçana çelip biz oturup, bolly howunny. Ýok otursaňyz oturun. Ine men öňünden aýdym. Men sizin üçin görüşýär. Size kömek edeyim, size instrumentler vereyim, sizin gollap, öňe düşüp, biz sizi akydelyp, devlete gurduk. Şoň üçin, hormatly aýkanlar, öz partnersa satrunçylygyny durun. Türkmenistanyň hökümetiniň kanun esasynda ýykmagyň 198 metodlar bar. Şoň bir metody
Sotrudnичествоны durmaly. Partnyorsa durmaly banditler bilen. Banditler bilen işimiz yok. Ine mesela şimdi köçede dursun. Bandit gelýär, jüwreni maglap hem adamı alıp gidýär. Näçe sen ertir onun işleşmeli. O hem talap dura. O bandit kanundan çıkan banditler. Bir kanunçuluk eden banditler. Näçe siz onlarla işlemeli. Yani fikir edilen bizim katraklarımız var. Ay şunlar şu velet ağladı, şunlar 30 yıl ağlak gele, indiki yıl ağlama deyip fikir edilen. Açık kirleyen, aynen analiz edin olup geçen rahattır. Katım çalt yağdayda internet açın. Katı çalt yağdayda telegramlara girin. Bilimler alın, öğrenin. Neye olup geçen, daşmada neye olup geçenlerini, şunları neye giyinip bol ya, şunu hatta öğrenin. Öğrenin tamam. Öğrenin diye varsanız, devlete de verirkendir. Şunun için, ha işte, partnyorstvanı değil, yani ağır katnaşıklarını hükümetle durdurmalı. Yerine hükümette bandit, Italyan, hekimler, prokuratura, MHM, polisler. Durun. Diyen de atladın, ne bileydim ben kanunu çıkamak baştan sür. Bollu. Özümüz. Şunu diyenler, olsam siz talap yapıyorlar. Siz özümüz günahkar. Haramlık günahkar değil. Ol bir keza 2007 yılda Batıvalı Türkmenistan 2016 dekabrında biz bilmeyen yatık kaldık. Şunun ben yuvuşadan talap gördü, unet gördü, işlat diyemdim. Atçap gördü, işlat diyemdim. Façap üstümden gördü, işlat diyemdim. Bağlı tutup pandemiyanın en ağır yağdayını, adamı ülp başlan yağdayını hükümetin ümrünü durup yani medicin kömekleri edip bizi halkımızı ölümlerden saklaman qaytip bağlı tutup öz vakansını getiriyor. Onun öğünün duvaynikini belirtiyor. Şu yerde haramlarda ağır yağdayda Türkmen'e 100 manat bilmeyen yağdayına 11 milyona ittirmiş şekillerini o kızıldan it alıp aydıya şu item şu Türkmenlerden akıllı değil. Doğru diye. Şu item taya vursan kaçıyor. Biz olsa tağlap taya vurup bizi kovsalar yine gelip bunun işliyor. Öyle mi oldu? Şunun için koyun hekimler, prokuratura, MHM, polisler yerine yer deptinler, işletinler, onlar şol hizmet ettinler karandağı, onlar ofisanlı buluttu. Siz ofisanlı buluttu der, borcunuz yok. Bolamak mı? Edin özünüz. Hani şolunu közünüp görsün. Suyun yokluğunu prezident aytsın şolunu. Türkmenistan'ın prezidentine haber vergen. Siz benim çıkışlarımı görüp durursunuz. Türkmenistan'ın dayıhanlarını yıkıp depelep üstüne tant ve öldürdü mü? Ondan meter. Siz üstünün yani şunu kayıtıp turmadı yani üstüne tur atıp şunu saklattı. O hocam öldü. İni hata etmem. Buğday 300-350 ton yığınalı. Ağzımız doldurup 1 milyon 400 bin ton yine görünmedik yani hatırlı aldık deyip halk anlama. Siz öyle kovul yani. Halk hem de adı kovul yetirir. Tahta eyyam praval. Tahtani şöyle nimetmem. Yine şu sebepli ya girdeciler bolmansın ve nivit qadın bakatı qalmansın nayavurda ağaçlık bolur deyip yine qaşşap olup şu karanlığa. Haber verdi. Haberler çın mı yalan mı özümüz görürdüm nayavur yetip geliyor. Şimdi başka bir zat aytacaktım size. Türkmenistan'la adamın maddi yağdayı hak etti. Adama birine 100 manat verilen yok. Bolsa da veren yoksa şunu bilmeyeceğim böyle yetiyor ki işsizlik. Toğlu işsizlik. Hem merak yıkıldı. 70% işsizliğe yetti. Değil mi hükümet işleyenler işle onun yani giyici yok. Ondan halktan ziyad kalaymadılar. Halk neyden pul alıyor? Halk yine karındaşlığından can edip vah men pensionerim dövüldü. Yine şunu umurmasak olmayan fiyatlar döküptü, pensioner dövüldü. Pensioner dövülende de yani hizmet eden adamlar çağırsa oran bunu alıp 2-3 kere bir daha da unutup gidiyor. Pul almak için. Ne yapacak? Senin karındaşların Türkiye'de pul alıyor. Bunun haberi yok. Türkiye'de gul bolup 250 dolar kazanmak için giyece 12, 14, 16 saat işler.
Türkleri iri yaşalar. Yöne bir gowlar şolu adatlıkda işleýär. Ine Türkmenistan halky gul bolup 14-15 saat işlemeni taýýar Türkmenistan. Yöne şolum ýok. Şo gullaryň şertleri hem ýok Türkmenistanda. Gul bolmak üçin. Ine şonun gidip Türkiýede gul bolýarlar. Tebe başga milletin, başga bir halkyň gullary bol. Yani şo pullara öýlerini ýerler. Ine şo Türkmenistanyň içinde paraxorlar şu gullaryň iýerýän puluna dar bolup, ay siz Türkiýede işleýäňiz. Bu habarlar ýok. Şonuň üçin men köp aýdýan Türkde ya Rusiýada ya da başga döwletlerde Türkmenistanda daşyny işleýän adamlara durunyň pullaryňyzy iýermän, ölmeliler ananyň. Kösenler ýöne olaň pilleleri işläp başlar, hakykaty bilirler. Köp garyndaşlarymyz bizi agylýar. Onym ýok, munym ýok. Şu daşynyň pul gelýär, ýa-ni ortaň diýişýän halýar beýle. Ýöne köp garyndaşlarymyň hakyky kösenýär. Dine pitaniýatyny iýeren boldy. Başga da stop. İnternet açdy iýeren pul. İnternet açdyrym şolara. Smartfon alyp berin bir gede töläm şu smartfony. $230, ýa-ni bu smartfon alyp bolýar täze. Güýçli. 3-4 kameralı. Almış onu. Vermiş onu. Aldın mı Türkmenistan'da? Yine şuna açık oldum. Şunun için yani daşından pul iyi verýänmede siz finansist bolýansyz, siz bankir bolýansyz şu Türkmenistan'ın halkyna. Niýe pul soýanlygy sorapdy. Ýöne şeýle iyi vermeli. Olum avtomatik ýagdaýyna hökümetden pul alan ýaly sizden pul ýapdy, afin gelip ýörer. Ine şondan bular ne galany şu gulçuluğu tayin diye. Bir yerde bul, yani bu taraftan sponsorluğa iyi verdi. Bunun şu pullarına bu haramdadara paraxorlar ziyat kılır, rejim haklap buyuruyor. Demek, daşınlatı iyi veren pulları, yani adamlar iyi veren pulları bilen rejimin sponsoru oluyor. Dine öz kardeşlerim değil, rejimin sponsoru oluyor diye. Hükümet seyrediyor, şunları pul veren her adet etmeli, şunu bağlamalı, şuradan pul almalı. Her hili oyunlar tapyalar. Kanun etrafında bolyan dağıtılan, ay yok, bolanok, ya şu din görkezmesi var. Haramda köp saatlerden havaram yok. Halkı yankı soyup, halkın pulunu alıp tağla, öz maşalar bekliyor. Durulur şu da. Siz iyi veriyorsunuz. Siz şu zaatları ittiriyorsunuz, siz pul veriyorsunuz şu bozun diyor. Siz sponsor oluyorsunuz. Düşünün şu zaatları. Şunun için men her wagt aýdýan, edýän işinizi pikir edin. Niye var ya şu hareketler? Näme bolýar şu netijesi? Ine umum kartinany men suwga düşündüm. Ine näme bolýar şu? Daýhanlar yerler tapşyrmaly ýa häkimler öz sürsün, prokuratura öz sürsün, ýa-ni MVD, MHM öz sürsün. Onu siz taýdanlar. Görün ýerine sizi ýa-ni hormat edýär. Siz var, o var. Siz olmadan olur mu? Siz elerde Türkmenistan'ın iktisadi sistematından çıkıp kıra çekildiğini şurada yıkılıyor. Mesela görmeyin. Bir Muhammedov yıkmak için Hökban protestora çıkıp yıkmalılar. Yok. 198 metod var. Afisam. İşleyen beylikli devletlerde. Yine bir metodu şu Türkmenistan'ın iktisadi sistematından çıkın kıra. Gitmeyin işe. Barman. Zavodlarım durur. Yerlerin buyuna basıp gider. Prezidentim gıyır bulur, kırır, türmeye basar, beylikleri getirir. Ulan bu taraftan yankı kırılmak, bu taraftan dayakanlar. Gidip size yer var şunu. Tekniçeski yankı kuş oynanıyor, tanış olun yağdaylarımız. Siz akıllar, siz dayakanlar. Siz şehirler, kata kılın. Közenme, bolun közenmelik. Bir ortapın maşkalanı bir etlemek için. Saklanın. Gerek olsa daşıyıp takılır, haş edin. Bizde ne gerek? Biz edir, bize pul töler. Şunu size pul töler. Bir tapın burada. Eğer de internette okuyunuz, bağlayın olsa, siz oturun yanında Freeline deyip yürütü programları var. Oturun yanında internette o olan in deşirini otursan pul alıptır. Şu odama yazdı. Ondan tulku geçerken sana elime tıktı yani. Şu yani mümkünçilik var. Onun için çıkın şu küçücük mümkünçiliksiz yağdaylardan çıkın. Şu küçücük
Türkmenin hükümeti Hıramov bilen Berdimuhamedov size yatan mümkinçiliksiz şertlerden çıkınını boldy. Oturma. Şoň üçin şu bulan yani türme sistemadan yukarıdan internet sistemasına geçin bütün dünya. Ada konu boldy. Kim ol? Berdimuhamedov bilen Hıramov. Üstmedip 80-nji ýylyň adamlary. Häzirki ýa-ni kommunikasiýa, internetin, tan teknologiýanyň ösüşleri bilen biz bular bir-birine ýykyp bilýär. Edem bu. Şol sizin pikirinizçe Türkmenistanyň prezidentini çalışmaly, hemmämiz üýüşmeli, köşke barmaly, şoňa ýykmaly. Ýok, onuň 198 metody bar. Şonu etmän, başgaça ýykmaly. Bize hödürlüyor. O dinlen devletin alıp baryan işlerini, o anık yani yetim şoň edýän zatlarına yıkılıyor şu rejim. Şoň üçin bu rejim bize Allah'tan Hudaýdan beýlik döwletlere göre bir tupoy diktatör yaptı. Ne şoň iň bir goşak ýagdaýynda biz ýykylmadyk, biz şunu hiç wagtym ýykylmadyk. Şoň üçin goşuň devletin hereketlerine, goşuň beýlik aktivistlaryň hereketlerine turmyny galyndy boldy. Her kimin öz etbiljek zaratlary bar. Bizim videolarymyzy paýlaşyň, öz goşuňyz bilen beýlik dahanyny gürleşip şöz bütgülen, şu Türkmenistanyň hökümeti bilen aragaşyk saklamak näme günüňiz bolýar. Gerek bolsa ine Telegramda maňa jaň edin, dahanyny jaň edýär. Şo ýerde men bilen gürleşip men size bir topar çözükler bereyim. Haýlan, haýçy sizin oturýan ýerinizde laýyk bolsa ulanın. Indi ýene bir wagt çykyp bolýan, men şu gün bir bizim vatandaşymyz bilen gürleşdim. Men şu protestni, ýa-ni informasiýany ýoladym, anardan maňa aýdýar, sen maňa näme diýip ýörýän? Sen başga eder işiň ýokmy? Sen şu zatlardan näme behwit görýän? Näme sen şonu edýän? Sen näme öz halkyny özüň türme etdiň diýip maňa ýazyar. Men o zaman ýa-ni jogap berdim. Biz türme eltemiz o. Gynansak da Türkmen halky eýlem türmede otur. İş ýok. Bulan ekologik ýagdaý epes, bulan epidemiýa ýagdaý epes. Häzir ýene koronavirus gap başlady. Ýene de tozuň ýygyryny diýip bir oýun tapýarlar da şonu aýdýarlar. O koronavirus, bütün dünýäde koronavirus. Germaniýada çykýan Mercedes, Afrikada da Mercedes diýilýär, Amerikada da, Orta Aziýada da, Aziýan, o Indoneziýada da Mercedes diýilýär. Bütün dünýäde ýaýlan koronavirus, Türkmenistanda da koronavirus. O tozuny ýygyryny ýene planda piktiran diýip goýunyň halkaglama. Özüňiz alýan halka bilýär. Men hökümet işgärlerini bilýän. Siz bilýäňiz, aýdym şu haramdaga, şu koronavirus siz bilýäňiz biz halka Allah bilen biz halka näçe köp aýtsak şonu, şo üstümizde bilýär. Wapşe Türkmenistanyň hökümeti bir gülkünç, bir dünýäde ýok bandit hökümeti. Şunun üstüne güljek bolsaň gülmedi gültürmez. Bular logika tarapdan intek bir ýadım etip görýär. Hiç düşünemem. Şunun üçin biz bulary ýeňip bilen gatşak ýagdaýda. Bizim iň esas problemamyz halk öz ýeňip bilýänine şu diktatory ynandy. Ynansa da bütün ömrüni hereket etmeýän hökümetden şu aglyna bir zat atarlar diýip garaşyp ýören. Indi bolly hökümet näme? Hökümet biz. Bir tane adam aýtdy. Eta c'est moi diýip. Ýani döwlet bu men diýip aýtdy. Şoň üçin şu döwlet, Türkmen döwleti siz Türkmenistan prezidenti de siz saýlamadyk bolsaňyz şol bolmaly şol. Birinji düýün etap fundamental hadise siz. Döwlet diýmek siz diýmek. Siz diýmek, döwlet diýmek, hökümet hiç kim. Sebäbi siz 99% hökümet 1%. Ol size göre hiç kim. Şoň üçin sizin diýen zatlaryňyz hökümet borçlu etmeli. Konstitusiýon haklarymyz borç saklamaly. Biz bolsa hökümeti Hudaýyň bir gurumat diýip seredýär. Bunu banditler siz doğru düştüm. Indi şu hökümetten garaşmagy işlady.
paraxorlar, banditler, halkın talap gören deyuslar. Näçe bunu şeyde sebäp iň ýokarsyna iň ul haramlarda deyus kezza halkın talap gören girenşi otyr. Bulum dine öz komandasy dine şu reýalyklar çekýär. Näçe şu reýalyklar dolundyp bilýär. Akıllı adamlar kuvvet dolundup bilýär. Düşünen oğlum diýýärler. Geraýyn urup amy erek gidipdir. Ünsörüm. Köşkünden çykany hiçýär. O dwanygy çıkşa diýem näme? Onu tek subut etmeli. O tir köşkünde o gort plaşaklarında küçük nimeler var ama maşincalar. Şonu maksimal skor koyup türýärde akranyny öwürli oğlunu alga ýa-ni çimadanly ol burony çykarýan çimadanly alýarda burum aýda ejem plany diýin. Näme güýjüňiz ýokmy diýip buruny ýörýär. Indi bu başga edere iş ýokdur. Bu çağrıcıga yaşlykda köçüde uruluklar edip öýüne gelip öz gıydoğunlarına ayda gıydoğunlardan köçe var bora bu çağrıcıga oyun vermendirler. Indi bu çağrıcık prezident bolup öz oynamadyk zatlaryny oýnap otýar. Ahranasy bilen ol başçylar çağırıp o ýerde ýa maskhara bolup. Şu ýaly adam sizi niye aytar? Din maskarası. Yine eltirem doğru. Gen normalde. Neye karışıyor? Yunus'tan kandır. Neye karışıyor? İnatalar, talipler, taliplerin inatalar. Sizin konvertasyanız yaptı, moşni yaptı. Bir sentiyarı çeli soğurmağım dedim. Açmadan. Şirketimiz yok. Daşlarda talipler, Türkmenistan daşına pulu karışmak gelmiyor. Türkmenistan'ın içinde işleyen adamlar. Bunun hal ýagdaýymyz, maddi ýagdaýymyz peseler seýär, dolar uçkun otýar. Bu dolar wagtynça durdumy? Ýa-da bir ýerden pul tapdy wagtynça. O pullaram ilk kutorsa ýene uçup gidýär dolar. Diýmek sen manatdan pullu iş tapdy. Ine şu illere 30 ýyllar bir ýa-ni dirije ýetip, ılmy üstürüp, hal maddi ýagdaýlaryny adamyň üstürüp bir dirije ýetirip biz bolsa öňkü 91 derecesinden kaç çukur otýar. Hani özleşler? Hani altın asır? Hani ajaýyp dünýä? Var, altın asır ama ajaýyp dünýä bir adam için. Gyzyň içinde gelip, ýa-ni hemmeler talap aýlyp ber. Öz ýerine. Ine kaçana sen düşünýärsiň? Ine şoňa ulanyň guruluşdan bu diýär. Muradala sen adamlary türme atýar. Men türme atamam, adamlar türmede otyr. Men şoňa azatlyk çykarjak bolup, ýa hereketler edýän. Döwlet aktivistler. Etraf maksadım şu. Men öň bir çykyşymda düşündirdim. Ine türme aktivist bolup öýlen soňky bir ýyl adam bir adam. Bir adam bakın. Mümkün 3-4'tür. Şu gün Türkmenistan'dan bir ayda diýmedim diýenler 450 adam ölüyor. Her günü ölüp giden adamın sağlığı. Türkmenistan'ın içinde daşınan şu rejime değişti 450 adama olup ölüyor. Ayda. Şimdi bir günü Haravada ne yaşandı? 15-20 adam ölüyor. Yine şu adamlar bir günü ölüp gidiyor. Kimine sallatlar bir günü 30 adam ölüyor. Yine şuraya ürküt otuyor daşınla içinde. Biz köşeňe näçe diýär siýasat näme dogry? Siýasat näme dogry? Ol ekonomikany ýykýar, ykdysadyt ýykyldy. Ýa siýasat bir adam üçin gurulýar. Olam diňe şunu başga zatlar kabul etmeliler, zatlar goýup, bunun kezzap bolan soň bütün dünýäde bize maskara etdi. Ine şoň üçin hiç bir döwlet bizim bilen işläp gelemez. Hiç bir döwlet bizim bilen gatnaşap gelemez. Iktisadat ölüyor, iktisadat ölse hükman suratda adamı hal ýa-da maddi ýa-da ölüyor. Ol sosial ýa-da. Olu ölünse puwduklarda teknologik katastrofalar başlaýar. Ine swet öçýär, suw gelemek, ýa-ni ýene şuro meňzeşler bolup geçýär. Ýollar bezlemek, köçeler artdyrylyp, ýa-ni köçeler bozup geçer ýaly bolmaýar. Kanallar, rekleşler artdyrylyp katastrofalar. Yine şu bolantan ekolojik katastrofalar.
Ekologik katastrofa bolanda hiç kim boran bilmeýär. Sen daşynla işläp men hiçlay boşulacak. Bular boşlay diýip pul gazanyp jaýa bolup Türkmenistanda bir 200-300 dolara bir stentkan aldyk bolýar. Gelip 5 mark gelip maşina alıp yani jaýa oturup içinde pikir edýän men azatlıkda bolun. Yok, yanlış ya. Çağın yaramasa, sen yaramasa banita vardan seni apendsit bolsan seni yani başka bir kesilden liçilen sen ölüp koy. Onu düşünüyorsun. Yani sistema işlemler. Sistema ters işlep başladı. Sistema ters işlemler adamları ip başlıyor. Yine görüyorsun şundan. Çağın ölür yamayıp var, özün ölürsün yamayıp var. Ya maşkına şunu düşünüyorsun. Be! Urbanız düşündürüyordu Türkiye olanında. Hiç görmedim diyor. Ya bir yere baracak bolsan, yöne yerden yığını geçip dursa, sen jaýyň halada jaýyň alar. Maşynyň halada maşyny alar. Gyýdyň ogursa, gyýdyň olar. Hemme ýerde şuraya alar. Parahollar, miliseler, polisler, emtemeçikler bir ýerde oğdan gyýdyň görse, onu ırtarap bir kan herket eder. Ya o ýagyň, ya o ýagyň instituty ýejek bolsa 100 000 paýda. Ýene de sponsor bolar. Yine de maşinin satarken yine de yankı şu çağım üstürüyor. Kaçana çeldi olmuş da. Bütün dünyada buraya zat yok. Kaçana çeldi ben şuradan batılık buranın bir dipip bir şunun sponsor oldu. Şimdi üstümüze tant ediyorlar şunu. Şunu da yatan yerinden cüyümüzden çıkarıp pullar sponsor oldu. Şimdi koymuş da. Şunun için Türkmenistan türme. Her velayet türme bolýar. Velayetin aratyny yapdy. Ine Fransada mysal üçin koronavirus bar. Şu velayetde koronavirus köp, başga velayetde az. O diýmek granisalar yapan ama ýok. Geçecekmi? Testim var ýa-ni? Test PRS diýýär. Ýa-ni koronavirus ýokmu geç? Çykýarmy? Geçecekmi? Hani gorka koronavirusum barmy? Ýok. Koronavirus bolsa özüni izolyasyada 15 gün sakla, yine test et, hiç tarım olmadı, yine geç. Doğru mu? Bunu ya bitler, biri birlik vilayette doğumlarlaştı, ülke yağına barır yağlı, ya ölüp doğuka bar kömük eder yağlı. Bunu koy vermeyen, logika taraftan bulur. Hiç vakit bir durmuklu, iyilidir, hareket edeme var. Bunu birden açıkta tersine halkı öldürmek için ne ait şartlar bağlı olsa şunu günü yani oluşturuyor. Hükümet de banditler. O zaman sen ne baktı olacak daşında işler 5 gün 10 cüyünü doldurup gelip yani pulunu toyun çağırın baktı var mı? Pulunu torcu tamam niye de ne edecek? Yine maşini satmalı, yine bir adet etmeli, şey günü uğraymalı. Barın yerinde de parkolu, barın yerinde adalatsızlık. Hani bak, hani baktığım var yok. Baktığım var, bir adamda onun adından bilyen bir adam koymalı. Giraynoyu pedredi, yaptıklarının üstünde muzikant herkepte çalışıptı, yani dinlep yatıyor. Bunun umumuna yarlakla, arkadan şöhret gibi tam farına gelir. Yine, o zaman ne yapmış Türkmenistan'ı üstün? Türkmenistan'ı üstürüp, iyiydi gider, hocalıklar olan, yani bu doktorların işlemeli adam, giraynoyu belirlenip yatıyor. O ne yapıyor Türkmenistan'ı? Niye mi arkadaşlar? Onun ne yok? Ona bir karanlığa biz değil mi? Biz bir dağda var aşağı, biz bir majik bir yani cadı dağda var aşağı. Hem de iyiliklerin neticesi. Student olsam, yarın yılla okap, egzamin olanı o finalini, sen yankı çıkıp podyumda yöre, şunu tavşırıp kayyam. Şuraya bir rezultat gerek olsa bize, yankı bir çempiyona seyretsemin, siz son rezultatını görüp, ana şunu etçek koyamaz. Olmaz. Onun önünden bir topar günler yani diğerler özünü üstürüp günler var. Onu geçen de çempiyon oluyor. Bizim şunu yıkmak için bir topar günlerimiz var. Öğrenmeli. Yani bir düşüş başlamalı. Arada taşlamalı. Videoları paylaşmalı. Bir topar hareketleri edip son rezultat bunu yani çalışmana çıkar. Şu taraftan etmedi. Karışmamız lazım. Yine şu yoldaşımın aytacakları değil, vatandaşımın akıllı olan ekeni, tok yok. Bu neye mağaraş ya?
Hemen turmaly, şunu aýyrmaly. Oho, onu baryança bir topar hareketleri var, bir topar dağıtlar etmeli. Biz şunu edemli, biz ne finale gelelim? Mümkün değil. Şunun için bolmaz diýeni doğru bolmaz şu erteki güne de şunu aýyp bilmer. Ýöne bir şu ýolda barýar. Şu ýolda näçe çarp baranda siz goşulandy. Sizde topluyor. Biz uğruna eýen. Biz size göre gaty mı? Siz ine İran ýören bu. Ne şol için bolar. Ýöreseniz şu bir aýgandan çözüp gidiyor şu zatda. Ketdi de ama. Şol için hemmäňe her ýerde haýyş öz ýerinizde et biljek adamlar dedim. Birinji video paylaşdım. İkinci Türkmenistan'dan bolup geçen dağıttığın informasyonu alıp bütün dünyaya yararlı. Şu Türkmenistan'da bir vaka olsa hem de dünya bilmeli. Biz Türkmenistan'da 30 yılda zaten bilmem. Google'unu ya Türkmenistan'da yapsam değil mi onun çevreleri olur niyara karamdağın. Ya beylikli Türkmen baş karamdağın ya bu karamdağın çevreleri olur ya başka. Öyle mi? TV informasyon yok. TV informasiya berip bilemiz o. Biz şondan gorkýar. O görüşmäge anlarda dur. Onu ýaly bir nälerje diýen kalk bolup. Näçe? Biz öz gönlümizden geçtik. Birinci özümüz. Boyun almalı biz, gorkýarymyz boyun almalı biz. Özümizin ýa-ki goýundan beter mallarymyzy boyun almaly, ine şonda biz gap başlar. Biz boyun alamyk özümizde nur berdik. Ha, Alparslan diýiyoruz, Gowşan diýiyoruz. Biz onu ýaladym de. Onu hakyky gahrymanlar bolup geçen öz wagtynyň gahrymanlary. Şoly häzir getirdim, şoly gahryman bolup bilen o. Bu täze urmuş. Bu täze dur. Biz şu täze durun gahrymanlygyny. Ünsörüm. Men dün Akbel Saparov bilen çekiliş geçirdim. Telefon. 91-nji ýylda gasy dogdydy Akbel Saparov. 10 adamdan biz çağıramızda bir adam çykýar. Ine häzir 2020-nji ýylda DWT topar çağırýar 5 milyon halkdan bir gaty etse Türkmenistanyň içinde bir 2 adam çykýar. Daşynda da bir 100 adam. Galanlanyň niýetdi? Size bakın durmuş gerek gelmi? Ya bir bana bir yer ya, burada men çapım ettirler, meni son Skabarovka'da boğraytınlar, bana liste okuyorum, men paylaşacak diye. Benim bana değil, onu diye. Yöne vatan, dine sana ve bana gerek gelme, o vatan ve bakı durmuş beylikleri de gerektir. Şunun için sen hareket et, yanında dostlarının olur. Yani işte şöyle olur. Biz hareket bilmemiz etmeli. Yani şunun için hormatly vatandaşlar, men size diýjek bolýan şu çykyşynda birinji, ikinji Zoom protest geçirýär. Türkmenistan'da tutulan grajdansk aktivistler gorlar. Gelin gorlar. Gorlap bilmeseňiz aktivistlere maddi söz bilen kömekler edin. Daşyny içinde. Siz prokuraturda işleseňiz, kaçanla bir tutsa, yani kaýrly edip goýýarmyş. MHM'de işleteňiz, polisde işleteňiz, yani hakykatdan ham Türkmenistan'a bakıp durmuş vatanyň ötüşini işleteňiz, onu aktivistlere diýmän. Şu aktivistler bar bolansa, sizin şunun intikamınız var. Bolmasa, aktivistler bolmadyk bolsa, haramda hop ýasap, ýatdytmaýan bolsa şu kanunlary, siz depilap ýörürdiler. Ine şol bir ýegeni polisiýany halkyň öňüne urup papagyny açyryp, olam ılgap papagyny, uçguden papagyny giyip, bagışlama sorap, çeýes berip, ýene urup, bütün halkyň öňüne konstitusiýany işlemeýänlerini, şu adamlaryň eýen parçalykda gelip ýörenlerini okudy. Şunu polisiýany da MHM'ni de. Ýertir Hudaý sakladym, köçede durup, senem bir köçede barýan bolsaň, sen durup üstünde şol şeyler, sen papak giýen, MHM'ni. Papak giýmeden ulus sebiyany gorkadyrsın. Seni halkyň önünde maskaranylar şol. Näme var? Näme MHM ulu hakyky Türkmenistan hukukçylygyny görüşüni taklan. Näme polis ulu hakyky konstitusiýany berjaýa edip adamlary düşündirip ýa-ki parhorlar tutan. Prokuratura näme?
tutulan adamlar goraman tersini hükümetdeki bir adamın bekliydin gorap şol adamlar biýüne bastırıp suw etdi. Suwdakylar näçip oturun yerine prokuratura bir zat gelse on ýanky diskussiýa ýok, on adwokat adam ýok, göz basyp goýar. Sebebi siz bir haramda adamın siyasatyny boyun edip aýaklaryny owşap öz watanyňyza döwünüp edip öz watanyňyzy etdirdiňiz. Watanyňyz içinden türkmenler gaçyk gidip watana aňyda dursun. Ata babalyň ýeri erek gelmiş orada. Türkmen orta gaçyryp ýörler birini. Şoňa etdiňiz. Haramda gorlar, birinji tapak türkmen gorlar, toň haramda gorlar. Olam size ters aýdyp watan üçin, watanymyzy goralyň, gaýrat edin, oğlumlar diýip öz behbilini gorýar. Hem şoň behbilini gorýar. Ine watan gidip dur elde. Halk pıtrak dur, ine şoňa gora. Halk bolmasa sen watanyň bolmaz. İkisini İsrail'den adam geldi, bütün Türkmenistan'ı alıp gidersin. Afganlar geliyor, Talibanlar gelip pasport alıp diyorlar. Utanma yok mu? Milli Kopsuzluk Komitesi, Ministerliği. Afganistan'dan Talibanlar gelip bizde gражданство, yani kırayetli alıp, gражданство alıp, caylar satan bir günler unuttu şu. Prezident yerinde. Bizim Türkmen halkımızdaki adamlar daşına mecbur ýagdaýynda gidip öz paspортlaryny uzantyp bilen o kanun esasında. Türkmenistan'a gelip bilen o. Türkmenistan'a bu vilayata geçip bilen o. Hani gözümüz yok mu ya? Gözümüz koşlanır mı sizin? Siz ana başına etkiyen. Yine şu size amatmış var. Şu sistemada siz öz paraforluk ornunuzu tapıp şurada giyidici var yani. Görürsünüz, görmüyor. Vatan yıkılan sonra şu vatanın gelin, vatan dolundurmaya gelin değilse silemiyor. Görürsünüz. Şunun için hem ben de haş ediyen Türkmenistan'ın diktatörün sponsoru bolmam. İçinde daşınma. İnni Türkmenistan'ı kul geçirmem. Öz doğum adnaşında dine yani pitanyetini geçirim internette ve şu smartphone almanı kömür edin. Kalanlarda kömür edin. Başartamız aktivistleri kömür edin. Başartamız bizim videolarımızı paylaşın hem yerler. Şu dünyanın hem kucağında bizim videolarımız olsun. Bir adım Hamedov'un kimdiğini bütün dünya görüp mümkün bütün dünya bize kömür edin. Yine şunun için biz hiç daha karışmalı, biz görüşmeli. Şunun için Türkmen halkı ümürtmeli, devlete dinle ümürtmeli. Sağ olun.